Assalamu alaykum. Hemmeňize doganlar görüşüňiz ýanak bugün Odun bazarda Afganistanyň Hamyap ilçesiniň obasynyň vilayet Jowzanyň Odun bazary her kim üýünde ot ýakýarlar. Gyşyň aýa nan ýapmak üçin tamdyrlara, biler tamdyr diýos, nan ýapmak üçin. Şonun üçinde nan yapmak için odun alıyorlar bazardan. Böyle geldik şunun tillere nähili merdim odun nähil getiriyor, odundan nırkları näçe. Bana destek bolmany ýatdan çykarmaň, subscribe edin kanalyma, like edin, paylaşmany ýatdan çykarmaň. Dostlar görüşüňiz ýanak mana şipil odun bazara geldik. Börde bir araba odun bar. Odun her kim çölden odun ekeliyorlar satmana. Alıyorlar. Mana şol odunlar görüşüňiz ýanak mını çölden ýygyp getiriyorlar. Arabasyny bilmän 1500 apgandyr ýa-da kim apgandyr soramyz ýok. Her mana gepleşip geçirer. Bolar bilen sorar, sen mejikenden habardar bolarsyň, nesip bolsa. Her kim gelip börde odun satmak için Başup pul tapmak için, gün gudarany haýdamak için bir kynçylyk gündämiz bar. Gaz ýok bularda, bark ýok. Hudaýa şükür. Hem imkanatlarymyz odun bilen nan ýapmaly. Tamdyra odun alyp, soň çaý gaýnatsak şundan hem işlemesi şol odun bilen bolýar. Dostlar görüşüňiz ýanak mana her kim arabasynda getirenler bol odun bazar. Mana bu pedimden arabanı yaptım. Ne yapıyorsun pedim? Mana odun sattık. Sattın mı? Duran bir iki dakika sen bırak. Dur. Atmam bozuğa. Mozuk bana durur o. Atam mozuk. Dur. Atın Türkiye'yle o. Ha? Dağılırken başka ata. Neçe sattın bunu? 800 de bir araba odunu. Neçe günde getiriyorsun? 1,5 günde. Kummatlara. Görüşüňiz ýanak mana bu pet araba odun satypdyr. 800 satypdyr. 800 satypdyr. 1,5 günde de odun diýär çölden ýygyp getiriyoruz diýär. Görüşüňiz ýanak. Bu petlerle näme setýärsiňiz berdi? Odun satýarys. Haýsara basenki. Görelhane nähili. Odun çölden getiriyorsun ha? Hawa. Näçe gün gaýda getirip bilýärsiň sen? 1,5 günde geldi. 1,5 günde getiriliyorsun senin. Oy maşallah. Näçe diyorsun şipli odun, näçe satacak? Ha, odun 1000 manata diýersin. 1000 bolsa. Ay 1000 bolsa, ýan karavanda 800 de bolandan köpüräkmi, näme? Mana ýene de gelip duranlar bar dostlar öyle. Jengelden getiripdiler petde oduny. Türkmenistan jengelden akkelýarlar petde oduny. Ana bilen bazarlama odun bazar diýär. Assalamu alaykum ýaşly. Wa aleykümselam. Daýamyň. Şükür Hudaýa. Halaý daýamlary. Hudaýa şükür. Näme işler etýärsiň siz börde? Ay bilere mana garypçylykdan. Odun almana geldiňem satmana. Satmana. Aha. Näden berjek bolduňyz? Ay 900 bolsa bertene. Näçe gün aýda ýyk getirýärsiň? 2 günde. 2 günde, oy maşallah. 900 da 2 günde berseňiz ardan şol odun. O ardana. Hil uzakdan mehnet çek getirýärsiň. Ay uzakdan. Ay maşallah. Ay bolýar. Ol oduny satışyňyz ýaxşymy ýa bazaryň madasy ýokmy? Garypçylyk näguru? Bazaryň madasy ýok şulan. Garypçylyk ýok diýersiňiz. Ýok. İnşallah bilen döwletimiz inşallah bir ösüp aramlyk bolkudan nesip bolsa. Bolaýa. Garypçylyk imkan bol. Ana şundan bolasa. Amin. Görüşüňiz ýanak mana bu ýaşulam odun satmana getiripdir. Kim bolsa odun satmana getirilen şöra. Haýsyny görseňiz. Odun satyn aljak bolupdylar. Börde görüşüňiz ýanak mana dostlar. Bolam selin. Börde bit. Bularlanyma satypdyr. Satyp bolanlara arabalardan goýupdyr. Dostlar görüşüňiz ýanak mana bu oduny satyp keltirip biladym. 900 satdym diýär. Börde bular oduny wagt getirip satyp bolanlar otaýda daňdan goýupdyrlar üýüne girinçän. Mana bulam satyljak bolup her kim hyrydaryny aňadypdy. Mana bu pedem satyp keltir oduny. Hawa näçe araba odun ma her kim aljak hyrydarlaryny bekliyor. Bazaryň madasy ýok, hawa garypçylyk ýok inşallah. Garypçylyklarym bol güzel, işlerim bir orna bolup
Afganistandan bu halatdan çıkar inşallah nasip bolsa. Barq bolsa, gaz bolsa aşıl odunlar kan gitjekler. Ama bunu uzaktan 2 günnäp odun getiriyorlar. Olan bir moğany ardançıl yine börde aljak bolsaň billere gummat 2000 tapmagam gyn 1000 tapmagam gyn başlarsyňyz. Bir moğany odun ýöne şonsun şöyle tap aljak bolsaň şolam gyn, şolam ýok, iş ýok. Awa, ýöne odun ardan bular 2 günde gyn getiriyor oduny. Mana görşüňiz ýanyk mana atdan goýupdylar böyle. Ul adam selini satjak, alar men adam tapsa awa. Mana bu ýene de bar araba geldi. Bu pette getiripdir bar araba. Görüşüňiz ýanyk dostlar, şol adamlar odun satmak üçin mana bazarym ýarpydan aşyp barýar sagadym akşama dogry saat 2 beje boldy. Odunlaryň hyrydarlary ýokken bazar zaýypdyr. İş güç ýok, weziyetlemesi ýanyk inşallah sabr bilen. Ülkemizde işler açylyp bir aramlyk bolup inşallah nasip bolup bir sulh subatlar bolsa inşallah işler özlemezde iş köp bolsa her kim mana şundan gün görjek, gün gudaran görjek. Odun satjaklar şöyle bana. Mana 10 kýüz pettanyň arabasyny bu görüp duranyňyzy. Mana bu jagda olan berde bu jagda odun satmana getiripdir. Satjakmy oduny? Ha? Satjakdamy? O näçe? Näçe pul bar? Bileňärmi? Atan satjakmy mana agaň? Agaň nerede? Gýgyranda agaňa geldi su aljak bolýar diýip odun diýip. Gýgyrana gel odun satjakam diýip. Gýgyrjakdamy? Ha, bu dostlar görüşüňiz ýanyk mana berde ýene bir oglanım selini getiripdir. Mana ol bir araba selin. Bunu jaýyň üstüne goýulýar, jaý ýapan pile. Odun bazarda bolan bar. Tamdyr etseler tamdyryň başyna goýýarlar. Bu satmana getiripdir bu jaý gödök. Bu näçe? 800. Bir araba selin. Hawa. Onu bäri muratyň ýokmy seň bir hiç? 750 vereceğim. 750. Hawa. Ola haça näme ötýärsiň? Kaç saat boldy geleniň? 1 saat boldu. Hal hyrda gelen ýok almana şöme. Ya. İnşallah gelen nasip bolsa seliniň satyp gidersiň. Toqýda sataýasyň inşallah. Bolýar inşallah. Hawa. Garypçylyk ýakşymy? Hawa. Ha, ýakşy bolsun laýym. Mana bir müşteri geldi birisine odunan mana bolum näçe aljak jor gelýär görenýär. Odunlar görüp ýa arkandan tartışdyryp gör. Bu dostum da malman gidadi yani. Hawa. Görüp. Bazarlardan adamlar içinde bir gün dol aýlap ötme. Oy şükür, gitlerler ejende ona. Görüşüňiz ýany satyp basa bilen ýoklar mana odanam gelip dur maýda suwda açjak boldy bir müşterem geldi gaçdy. Şon satyp bilseler. Hawa. Hiç kim satyp madas ýok hawa. Assalamu alaykum Urban ağa, ýaşymy? Şükür daýam samy. Näme iş bilen geldiň bazar? Owaş bilen geldik ablaram. Maýda gaýtdy iş bilen. Giýjadam satyp bilermi oduny? Oway oduna satarda inşallah. Bazarlar ýakşymy odunyň bazarlary? Odunyň bazarlar ýakşy şükür ýene bir taýda galman hemme tam halas bolmy inşallah. Şüpelene hiç bir gitjek emigden ýok, odunyň bar dura hiç bir hyda geldi, olam gaçyp ketdi alman. Ay gaçyp ýene bir taýdan bir tam galmaýarlar ama inşallah. Hemme de halas bolýar derrew. Ýakşy garapçylygyňyz ýakşymy öle? Oway şükür mazalay ýakşy. Näçe günde getirip bilýärsiňiz bir araba odun? Bir günde ýa bir gecede getirip bilýärsiňiz ýa iki gün gaýry eglenýärmi? Oway bir ýarym gün bir gece gündi şol ýanakda alyp gelýärsiňa. Aha. Osoň näçe satýarsyňyz bir araba oduny? Na 950 1000 son ýandana. Aha, bolýar maşallah. Kisbiňize haýr bereket bersin. Ha inşallah. Ana bat. Sag bolun onda. Mana görüşüňiz ýanyk berde odunlar hatar bolup dur, arabalar mana. Her kim odunlar şöyle hat ýan kulpeden aşanak bir sagatda diýdi. Baryny satarsa diýär. Bilen hal bir hyrydarym ýok, satyljak emigden ýok. Şol adamlaryň täleýine garypçylyk bolup bir ýarym günde getirýär odun diýär. Täleýine bir bolaýadyr. Hawa. Odundan tasynlar ymyt edip gelenler şöyle hemejikleri
Görüşüňiz ýan dostlar. Meniň şolaýarak guýdular halasyňa dowam gelmesi için kanalyma subscribe edin, like edin, paýlaşmanam ýatdan çykarman, kömekleňizi esirgemäň dostlar. Mana börde kulpetlerim hemmejik odun satmak için şöyle qırada arabalarını koyup daňyp mayda oturlar. Bular mana telefon oynap oturlar da bilen. Odun satylmaýan. Odun satmana gelen ýanma gödükleň hemmejik. Arabalardan koyup şöyle görüşüňiz ýanak mana oturlar odun satmak için. Dostlar görüşüňiz ýanak mana odun madaram bugun sizlere marif etdik. İnşallah ýene nesip bolsa bu videoň iziniň dowamyndan Bogday bazara bar diýip otyn inşallah Bogday manday diýýarsizler. Bogday bazar diýerler. Bogday satylýan ýere. Bogdaylaryň narhlaryna agry odunlara görüşüňiz ýanak 900, 800, 1000-dan başlaýar ekeni. Videomyzyň soňuna geldik dostlar. Ýene videoda görüşünçek. Hoş, sag bolun. Kanala subscribe etmän, like etmän, ýatdan çykarmaň. Kömekleňizi esirgemäň dostlar.